Anama ol Şekercan tesbirden birine sen maksimum turup bolanyanyny aýtdylar. Ol Şekercan, ben sana ören gynanýan. Meni anol Koran berip sen maksimumlar çalışady. Sen sensör bolsaň olýar, men tapan sensör pul. Onam men kompýuterde girip bilen internete girecek bolsam. Yönetken kimsilmez canım. Sen iPhone 13 Pro'to, iPhone 16 Pro'to, hemme dünyada telefonları diýen. Men yüreğimde sana bolan ullukan feýgi bar. Şu feýgini senden paylaşasyň diýip ümit etdim. Habarlaş canım. Oğlum ne zaman ete geçemik böyle. Alo. O Bayram. Öýdemiň? O jan gençem mi? Gençem bilen atçın. Ay yo bırak ben. Atçınma. Öyle mi? Genjem diýäňmi? Maralmy? Ha? Neme yani? Dur neme? Men şumat öýde otur. Yanımda da gencem var. Oyun etmeň wagty däl dost. Marallam soňady. Ya. Genzem aradaky ýogur horoz. Oyun oýdy. Saňarza taşsyl, maralan şol. Yok bırak sen gater ve yanlış oturuyorsun şu an. Şu an oyunun wagty däl ýan Bayram. Men gencem ýanyna oturuyorum. Daway görüşýäs bolýarmy? Oyun etme diýen marallämi daýşaňady? Bayram. Bir yak oturuyorsun diýen men haýrlaşýas diýen soň görüşýäs bolýarmy? Marallamy? Geçirip beýerde. Gerek. Orlya aýtdan. O wagtymy çykmady jon ýarakda gerek. Gerek oglunlar. Ne bolýarmy? Gençi. Gerek. O merdaylam. Sen ýalamadan gyz berdi nämiş de? Menem öýrenmedim. Men adym Eke. Sen adyň näme? Taharryn söýdä. Aklym haçan näme çarwadar diýişler. Şo maşyny görýän. Menem görýän şo. Görýänmi? Bizi umumlaşdyrýan da hatda. Bu da sana. 4 madde içinde olmak bir ateşkadayım. Yani ünlü Kızlar çiğnewdim oğuy. Sen doğan bir parfüm var da sonra veret. Birsen görmesen TikTok'a yatırayım. Hava. Doğan soruq şeyden. Meşhur rapper Franklin Benjamin rap sungatına kaçan başladı? A 2004, B 2008. 2008. Senki doğru bildiğiniz netiýetçi. Sağ olun. Bir parfüm var da sonra veret. Birsen bilmesen TikTok'a yatırayım. Hava. Gelece soruq şeyler. Vin Diesel nämede ýörýär? A gazda, B benzinde. Düşünmedim. Vin Diesel nämede ýörýär? A gazda, B benzinde. Bildiğimi. Senki doğru gelecek bildiğiniz netiýetçi. Taňa ýokdy. Doğan bir parfüm garna sonra berýär. Bilseň bilmesen TikTok'a ýat, razymy? Razi. Doğan soruq şeýle. Duhini kim oýlap tapdy? A Jeff Bezos, B Modric. A few moments later. A. Senki doğru bildiğiniz netiýetçi doğan. Sağ olun. Sağ olun. Bir parfüm kampanýasynyň adyna soruq berýär. Bilseň bilmesen TikTok'a ýat, razymy? Razi. Doğan soruq şeýle. Üýde oturkan ýagyş ýagan wagtda ilkinji damjylar niraňa degýär? A egniňe, B saçyňa. Hiç örgüdüğümü On. götürsün ha. Onu niraňa degýär?
Daşarda ýaýaş. Senki doğru bildiňiz nesip etsin. Bu kurduğun ölecek mi, birazcık yiyecek mi? Karışsana. Afsan! Korkma babam, korkma. Ben öldüm. Sen de korkmayın. Bazı ya karanlıkya çağırdım düşünüyor musun? Korkma. Afsan, eşeceğim Afsan. Ham sen işte dedin ha? İşte deme şu an. Hayran alema soru var yana. İşte mi? Görüp oturuyorsun istedin mi? Bu kim? Neye soru var yana? Faça bu büyün. Hayran alema soru var yana. Kıyız. Düşünüyor musun? Görüp oturuyorsun kıyızdığını. Neymişli yap sen yanında? Ama diyen mi? Karoç şu vaktedeki yo çıktı da bıçağım yürü yok ki düşünüyor musun? Ben gel kim onu ki görüplün okuyun. Oğlum mağaşık diyandı faradıkları ayda korkuş yerlerini. Ne mi adım okumuyor etmeli mi? Neye soru var yana? Sen penalcıyımdan beri. Ben yürüdüm. Dursana karşısına bir mut var yana. Gel yana ayarla onunla. Fekildadı katıp öptürü. Gel yana bu mu? Dursana karşısına bir mut. Eleme ehvan dostlar. Paytağı kofe, paytağı kineçatırın. Şeyle bir fücü tağımları var. Doğru değil mi? Tağımdan başka kineçatırın içinde yaman kovuy bir romantik etip böyle sevgiliyor. Eğer yüzün mekiya bitmiş hanımırsa romantikan usulü örüp böyle da düşünüyor mu? Onu aşağıdan akauntlarını belirleyen paytağı kofe, kineçatır. Aleykümselam. Yine etmelciyim. Buradan sen. Ya dursan maşine çaydı ver dur. Menen direkt bilme lan. Menen de çet bilmel. Nira? Mir dördüm. Mir dördün nirsine? Askovski uğruy. Askovski'nin nirsi? Ay öyle var mı lan sen? Ne amma öğüngen? Ay şu tane da onur. Ayıyorum ben sana ne var ya? Ne var lan? Yön yer ol gatta bu lan. Ol kapaz. Var ya ne yok. Beş manadan berip gapyňda uzak gün tan ettirip bolýar da şu ala samsygy. Hawa, beş manadan berip uzak gün öňde antena durýan bolýar, uzak gün bir ton uýdurýan bolýar, kerip jördürýän bolýar, beş manadany berip, hawa biziň eklenjimiz sol. Hawa, onuň biram bagşlaram bilemok tagatlyk gidýän zady janan bagal mümkin bolýany bagşlaňam gaty köpüsini men tanaýanna muňa paşdy barny bilýännem puluny berip beş manadany berip uzak gün aýdym aýtdyryp bolýar işiňde. Onun taksistlerim pulunu berip 5 manadın berip uzak gün işiňde durup bolýar. Hawa passownik ussozat onu oýnatky da barymyz ha. Dogry. Halka şey edip aýdyp öwredip durun 5 manadyny berip şey edip bolýan ekenini bilen okdara iller palça ekeniň güýçli ekeniň war bolan ekeniň malades. Ina awtos gülküme mulp berbilýän uzak gün 5 manadyny berseň işiňe barp. Edip şey edip bolýam. Hani Cemcan, at dud atmalı mı? Çelpen kamerine doğru. Dud attım yine. Aha, bir kısım dud atmalı. Ondan soğuyan. Ne kadar verayın, dud erediyar. Çelpen kamerine de katlaman, kamerine de sarfıldak, yumurun ol. Sark ettikten yumuruk. Yumuruk odala bir gadak soğulamaz. Tamam, 2 gadak soğulamaz. Kamer 3 gadak soğulamaz. Katlama, çelpen, çürüm, betirin, yaman oğulak. Hamira yumuruk kıyıda çımlık. Hamira yumuruk versem demek ona o adalla kıyıda çımlık versem kıyıdam akıllı olada demek doğru değil mi? Yani börüp tasla hamira. Şey de öyle. Börüp. Kaç tasla o börüp. Çelpekte şey değil. Börüp tasla. O demin alar yağlı pakette salıp koyar. Vallahi görüyorum ayratınca edip bölüp alıp yürüyüp den ağramlıkta bölüp çelpege tayar etmeli yayma. Hüneri öğrendi yigrendi. Öğreniver gayrım. Edenle. Ne mehribarlar yok kocak etip yaymalı şeydi. O adallar yok kocak etip yüzüňiz görüner ýalyk etip yaymalı aynı. Yüzüň görünüp durmaly. Ondan şey kağıda koyulan ekenine yürüyüp de. Allah camıdan evimize toy olsun dayıcan. Yine. Cemcan hem de doğrayacaktı.
Şeýsbedili diýip oldu, üniversite alıp alıp gidin köp. Hawa bu zat aýdy mesele boldular maňa. Ha toýlarymyzyň biri çelpekle bolsun mähwala. Enejem jan çelpek. Taýardyr taçaklym. Salam dogollar. Ejemjan dursun dünýede diýip, ýene de men ejemjanlara gaýtdym mähwallar. Durmuşyň iň gowsyrynyň birini aýtjakda dogollar. Ejeng diýirmi, ejeng jan barmy, dädeň jan barmy? Çalt-çaltdan şolary mehmançylyga barypdyr. Özlerdiňi paýlaş. Bar aladalaryňy ýatdan çykar ejeng janlara bar da. Bir durmuş 10 etse köp ýaşa doganjygym. Eger de ejeng jan diýiri bolsa, ejelerimiziň jan sag bolsun diýen bar bolsa araňyzda. Like bas, podpisasiýet, repost et doganjygym. Gel maňa goşul. Üýüňe mar, gaýlaryňa mar, ýollaşyňa hemişe bir gören adam şol. Çalçyk ejenglere gaýt. Çalçaltdan bar ejeng bilen dertleş çaýç. Bolmany birjek eje mehman bolup gaýt. Bir zat aýdaýyn. Durmuşda iň uly baýlyk enataňdyr. Şolaryň öz baýlygyna däldi, şolaryň barlygyny gowup ýaşan mehribanlarym. Çalçyk şolary mehmançylyga gidip, çalçaltdan baryň. Büşman etmersiňiz, daway oturmaýyň, daway. Hemmeňize berjek maslahatym dogollar. Sag bolun.